Salam. Atavatan TV YouTube kanalının Atavatan haberler gepleşigimizin mehriban tamaşaçylary. Hormatly tamaşaçylarymyz, biz size dün siyahatçylyk maksady bilen Türkiýe gitmek isleýänler üçin zerur bolan resmi namalaryň sanawyny ýetiripdik. Bugün bolsa size işewerlik maksady bilen Türkiýe gitmek isleýänler üçin gerek bolan resmi namalaryň sanawyny ýetirýäris. Indiki sanlarymyzda bolsa maşgala vizasy, zähmet vizasy, transit vizasy ve beýleki viza görnüşleri üçin gerek bolan resmi namalaryň sanawyny her birini aýratyn video habar edip size ýetireris. Şol sebäpli Atavatan TV YouTube kanalyny iýerlema unutma. Bellemeli zat. Bu maglumatlary okumak isleýänler üçin her bir viza görnüşi üçin şeýle maglumatlar Atavatan Türkmenistan Halkara jurnalynyň atavatanturkmenistan.com saýtynda bar. Şu wagt okap bilersiňiz. Mehriban tamaşaçylarymyz, gelingini bolsa viza üçin tölegler barada durup geçelim. Gateway kompaniýasynyň saýtynda berilýän maglumatlara görä Gateway hyzmat tölegi $85, ýeke giriş viza tölegi $60, saglyk ätýaşlandyryş tölegi $65 barabardyr. Bellemeli zat. Bu maglumatlar Gateway kompaniýasynyň saýtyndan alynan maglumatlar bolup, has anyk maglumatlary viza merkezine sorap bilersiňiz. Häzir bolsa size biznes maksatly viza üçin gerek bolan resmi namalaryň sanawyny ýetirýäris. Şonda bu resmi namalaryň terjimesini Türk viza merkezinden 2-3 minut uzaklykda yerleşýän Makul hyzmat terjime merkeziniň terjime hyzmatlarynyň peýdalanyp bilersiňiz. Makul hyzmat terjime merkezi diňe terjime hyzmatlaryny berýär we viza bilen baglanyşykly goşmaça hyzmatlary ýokdugyny ýatladyk geçýär. Mehriban tamaşaçylarymyz, gelingini bolsa biznes vizasy üçin gerekli resmi namalaryň sanawy bilen tanyşyp bolalım. Biznes vizasy üçin gerek bolan resmi namalar. Awyndan 2 aýlyk möhleti bolan daşary ýurt pasporty, ýagny zagran we nusgasy. Pasport nusgalary içerki pasportynyň 1, 3, 5, 9 we 32-nji sahypalarynyň nusgalary, daşary ýurt pasportynyň baş sahypasynyň nusgasy. Daşary ýurt raýaty üçin Türkiýe giren senesinden başlap ikamet belgisi, 2 sany biometrik surat, 5-6 ölçegde, arkasy ak fon, täze we soň 6 ay içinde düşülen bolmalydyr. Türk üçin syýahat we saglyk ätýaşlandyryşy, COVID-19 kepilligi, uçuş biletleri brony, mihmanhana brony. Saparyň maksadyny, dowamlylygyny we bolýan ýerini we çykdaýjylaryň kompaniýa tarapyndan tölenjekdigini görkezýän Türkiýede kompaniýadan çakylyk haty, notar tarapyndan tasdiklanan çakylyk haty. Yüzlenijiniň iş ugry bilen baglanyşykly kompaniýanyň iş maglumatlary bolan resmi nama we iş şertnamasy. Yüzlenijiniň kompaniýadaky iş ornuny suwud edýän iş ruhsatnamasy. Öň Türkiýede ýaşaýan bolsaňyz, ýaşaýan ýeriňizi görkezýän resmi nama, viza tölegi we Gateway hyzmat tölegi. Hormatly tamaşaçylar, bellemeli zat. Biznes vizasy üçin ýüz tutýanlar üçin bellenen web saýtynda yer alan aşağıdaky maglumatlary hem üns bermegi wajypdyr. Göýberilen resmi namalaryň hemmesi täze alynan we dolu bolmalydyr. Türkiýe vizasy üçin tapşyrylan dolu del resmi namalar ýüzlenmeňiziň red edilmegine sebäp bolup biler. Türkiýanyň Aşgabat wekiliýeti zerur bolanyna goşmaça resmi namalar talap etmäge haklydyr. Ýokardaky resmi namalaryň tapşyrylmagy viza berilejekdigini kepillendirmeýär. Ähli görnüşler we resmi namalar her bir adam üçin maşgala agzalaryny ýa-da üflendik topary aýratyn taýýarlanylmaly we tapşyrylmaly. Yüzlenme wagtynda gijikdirilen ýa-da red edilen halatynda viza tölegleri ýa-da hyzmat tölegleri iwine gaýtarylmaýar. Hormatly Atavatan TV YouTube kanalynyň tamaşaçylary, eger-de siz ýurdumyzda bolup geçen täzeliklerden ilkinji bolup habarly bolmak isleseňiz, Atavatan TV YouTube kanalyny iýerlemege dowam edin. Şeýle hem özüňize gerekli peýdaly maglumatlar almak isleseňiz, Atavatan Türkmenistan Halkara jurnalynyň atavatanturkmenistan.com saýtyndan tapyp bilersiňiz. Gepleşiklerimiziň indiki sanyna görüşýänçek hoş, sag bolun.